Hançal traktör durma. Restorana barmal görüşmeli adamlanma. Ondan çıkýançak sen çağalar alıp gelersiň Sadyykdan. Soňa mowsa barmalylar, gaty işkäne işuguna. Sür. Dost ýanmay. Başlyk 2100 ugrun bir ýerde geçäýin. Ýok diýip otur şu at sanap ber oturna men saňa. Başlyk, şutak diýip geçmedek bolanok. Ey, wagt ýok goşu at soň geräýärse. Artur canım gidiverdim ay. Hawa. Tanışdyk kabul edilýän ýerstaý. Düşünmedim. Bu dostumuz tanışdyk kabul edilýän ýere gidip barýan aýtjak bolup bardy ýanyna. Ey musmustymede Mustafa diýsene. Näme diýjek bolýan ay sen? O senden pul sorajak bolup barmany. Salanlyja gülüniň galanny aýtmak üçin bardy ýanyna. Sen näme? Lalaşdyňmy? Şunu aýtsaň bolmaýan maňa. Dostumyň şu ýagdaýda dogany näme lalaşdyňmy? Ýa. Wagt men aýtjaktym. Aýtjakdy. Ýöne ol. Dostumyň ýanyna barmak üçin näme? Tanış gerekmi? Biz dost ahiryniydi. Onun Arturjan. Dinimiz başka bolsa da dostluğumuz birdir diýipdi. Akbrat. Wagt gelende bizim hem şutak gelmegimiz üçin hiç ýyl tanış gerek bolmaz. Bir döwüm çörek bersen az öldük ha. Sen aýtmasaňa Sana. Bolýan kim kan? Nahara başlaýan bolýan kilen gelýär aýdy bolmaly. Dünýäde iň betbagat adam diýip saňa aýdylýan bolmaly. Şo wagtlar kesirliň etmän, meň diýenmi, kakamyň diýenni eden bolsaň, şu wa şu görýän hemme baýlyklaň senki bolmaly. Gurladan ämä dursaň. Ay gürler ýa-zat ýok. Soň sen diňläp otursa. Dörsan kontinental tekerden dakyp ber şuňa. Al saňa manmaryň. Gülü alyp boldy. Ýysyňam şana elen kemde eleken. Ay sen gow Baramasan ay. Näme etdiň ony? Ay dört tekerini gowşak göýdüm la ýarsana. Kän gürleýärdi ha. Ani gelen keýwany. Aha tuwelime goňsy. Alam goňsy. Salam. Onma gorgonçylyk gelliňem saňa man bolsun. Hawa gellek. Saňa mança remont edip berdik. Gow. Gelipdir. Öýe gir. Gelip durun goňsular. Näme boldy kanay monsu aç. Bar açarlaň alyp gelle. Wa açarlanma amma o açar. Hana goňşular remont etip otur şolardan alyp geleýin. Goňşara gitmersiň. Bar magazynyň alyp geley. Bay. Nuna goýdy bay. Garagalan näil wallahi. Bulam sallanypdyr ha. Nämişleýäňi kakasy? Ene sallanypdyr da. Şu ýok goňşular remont edip otur şolardan at ber kalyp geleýin. Ha. Näme goňşoňs diýip alaýdyň ýöne. Bar magazynyň alyp gel atýar ködüden. Ay näil wallahi goňşu da baka. Nima gadyr satyn alaýynmy şonu? Goňşoňs diýip alma goňşy kakasy. Näme wallahi. Bir zat diýjek ýöne goňşa gitjek bir diýme. Goňşuyna möräýjekdim täze goň. Görme gara görme. Duş hava kabinamız döwülüp tura. Ne
Nämettek käräbin. Ähil bolla ýöne zadymyz ol botu. Aha, goňşyňa öde gelipdir ha. O telefon goňşylar. Urgunna. De bara inip durdum bu duşawy kabina. O salon bir boş dämi. Duşabaýyň döwlemert oň üçin men ýanyma gelmeliler. Beýenji fama barmaly. Bir genç kom. Bam olurdu. O. Uf kusar gomka. Bu kuslarım kovdurlu hava. Namerlerim madırlar. Sana daimel orada belli. Hava belli. Gelme komşum ben yandım. Go. Gel sen yansan ne geçsin hava. Otur lan komşu kovdur diyene. Komşu kovdur diyene.